Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamı xeyrli bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 6-njy marty hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanysy edýärim. Türkmenistanyň we Özbekistanyň prezidentleri Aşgabatda köçek görnüşde gepleşik geçirdiler. Resmi maglumatlarda Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň 6-njy martdaky günlük sapary bilen Aşgabada baran Şafkat Mirziýewe öz çakylygyny kabul edenligi üçin minnetdarlyk bildirenligi habar berilýär. Bu sapar Türkmen özbek gatnaşyklarynyň mundan beýlek pogtalanymagynyň we ösmeginiň ugrunda möhüm ädimdir diýip Gurbanguly Berdimuhammedowyň aýdanlygy maglumatda bellendi. Türkmenistanyň döwlet mediasynyň habar bermegine görä resmi gepleşiklerde döwlet baş tutanlary Türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň häzirki ýagdaýyna we geljegine degişli giň gowrumly meseleleri öň gelinen alalaşyklary durmuşa geçirmek esasynda maslahat edipdirler. Şeýlede taraplaryň regional we halkara siýasatyna degişli meseleler barada pikir alışanlygy habar berildi. 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda Özbekistanyň öňkü prezidenti Islom Kerimowyň aradan çykmagynyň ýa-ni häkimet başyna geçen we dekabr aýynda prezident saýlanan Şafkat Mirziýewiň Aşgabada eden sapary onuň döwlet baş tutany wezipesindäki ilkinji saparydyr. Gazakstanyň parlamenti prezidentiň käbir yktyýarlyklaryny hökümet agzalaryna we kanun çykarjylara bermek üçin baş kanunyna girdilen ütkötmeleri tasdiklamak boýunça soňky tapgyryny amala aşyrdy. 6-njy martda tasdiklanan kanun ütkötmeleri Nursultan Nazarbayewiň gol çekmeginden soň güýje girer. 76 ýaşly Nazarbayew kommunistik döwründen bäri öňkü Sowet Respublikasyna ýol başçylyk edip gelýän ýeketäk liderdir. Nazarbayewiň teklip eden kanun ütkötmeleriniň hökümet ministrlerine has köp yktyýar we jogapkärçilik bermek arkaly nebte baý ýurtda sosial we ykdysady ösüşi itergi bermegi göz öňünde tutýanlygy aýdylýar. Bu çäre syýasy geçişi aňsatlaşdyrmak maksadyny göz öňünde tutýan bolmagy baradaky çaklamalar öňe sürilýär. Gepleyer Azadlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayew ýanwar aýynda helakçylyga uçuran uçaryň özüne gatnaşygynyň bar bolmagy baradaky çaklamalary öňe süren kanun çykarjylaryň üstünden düşdi we parlamenti dargatmaly diýip aýdan kanun çykarjyny goldady. Atambayew 6-njy martda Beşkekde eden çykyşynda kanun çykarjylaryň myşmyşlary ýaýradýanlygyny aýdyp helakçylyga uçuran uçaryň özüne we öz aýalyna degişli bolmagy baradaky çaklamalary ret edýänligini ýene gaýtalady. Kargo 747 400 qatımlı uçarın helakçılığa uçramagynyň netijesinde 4 ekipaj agdaty we 35 ýolagçy helak bolupdy. Onuň ýeçiligine we barýan ýerine degişli soraglar dürli çaklamalary döredipdi. Atambayewiň eden çykyşy ýurtda Atameken partiýasynyň lideri Umarbek Tekebayewiň tutsaglygy bilen bagly syýasy dartgynlygyň düren wagtyna gabat geldi. 1-nji martda Tekebayewiň aklawçysy öz müşterisiniň agdalan uçaryň prezident Atambayew we onuň aýalyna degişliligini subut edýän dokumentleri paş etmeginiň öňüni almak üçin tutsak edilenligini aýtdy. Kırgızstanyň parlamentinde uçar helakçylygynyň sebäpleri boýunça derine geçiren komissiýanyň başlygynyň ornbasary bolan Tekebayew 26-njy fevralda saklanyp detlapky tutsaklyga hökm edildi. Tekebayew özüne garşy gozgalan işi syýasy matlaply adlandyrýar. 5-nji martda Atameken partiýasy Tekebayew 19-njy noýabrda geçiriljek prezidentlik saýlawlarynda öz dala şäheri hökmünde öňe sürýänligini eglan etdi. Ortiýatyň Suudi çağanyň zulumat edewar edilýänligini görkezýän videony paýlaşanlyk üçin tutsak edilen çağalar bagynyň mugallymyny boşatmagy karar etdi. Zenan öz hereketini ýagdaýa köpçüligiň ünsüni çekmek maksady bilen düşündirdi. Kurgan welaýatynyň baş suudi 5 aýlyk türme tutsaklygyna hökm edilen Yevgeniy Chudnovetsin günäsini ýatyrdy diýip onuň aklawçysy 6-njy martda ma'lum etdi. Ortiýatyň baş suudi Kurgan welaýatynyň suuduna bu işe gaýtadan garamagy 28-nji fevralda tapşyrypdy. Resmiler suudun kararynyň türmäge baran badyna zinanyň boşadyljagyny aýdýarlar. 33 ýaşly Yevgeniy Chudnovets awgust aýynda WKontakte sosial ulgamynda paýlaşan videos arkaly mesele ünsü çekmek islenligini aýtmagyna garamazdan noýabr aýynda tutsaklyga hökm edilipdi. Videonyň paýlaşylmagynyň netijesinde polisiýa bir erkek adamy hem zinany ele salypdy. Olar 3 we 6 ýyllyk türme tutsaklygyna hökm edildiler. Chudnovetsin tutsak edilmegi jemgyýetde nägilelik döredipdi. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimize başlaýas. Eferde siz bilen men Sehra. Tehran geçen ýylyň aýynda dören gaz dawasy sebäpli Aşgabatda garşy kanun taýdan çäre görjek diýip Iranyň Milli Gaz kompaniýasynyň ýerine ýetirji direktori aýtdy. Türkmenistan geçen ýylyň ahirinde Irany akdyrýan türkmen gazyny kesdi. Emma bu Tehran bilen gelinen tebii gazy eksport etmek baradaky ulalaşygyň bir bölegi däldi. Şonuň üçin biz bu meseleni halkara arbitraj sudyna bermek üçin başlangyç ädimleri ätleýäris diýip Hamid Reza Araki ma'lum etdi. 6 martda Iranyň resmi ISNA agentligi ýurdun Milli Gaz kompaniýasynyň ýerine ýetirji direktori Hamid Reza Araka salgylanyp, häzirki wagt Tehran halkara arbitraj tribunalyna hödürlenjek resmi dokumentleri bir ýere jemleýär diýdi. Gepin gerdişine görä ýatlasak, Türkmenistan Iranyň türkmen gazy üçin 2 milliard Amerikan dollary möçberinde bergisiniň bardygyny aýdyp, şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Irana gaz akdyrmagyny kesdi. Munyň ideýany Iranyň Milli Gaz kompaniýasy akdyrlayan tebii gazyny kesen üçin Türkmenistan Tehrana jerime tölemeli bolar diýip çykyş etdi. Aşgabat bolsa Irana akdyrlayan türkmen gazynyň çäklendirilmek ähtimalligi barada Tehrana öňünden duýdurulandygyny aýdypdy. Gynansak da 2013-nji ýyldan bäri Iranyň Milli Gaz kompaniýasy Iran Islam Respublikasyna öň akdyrlan türkmen gazy üçin bergisini tölemekde zerur bolan tagallalary etmedi diýilip Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň beýanatynda ma'lum edilipdi. Iranyň Milli Gaz kompaniýasy bolsa 2007-2008-nji ýyllaryň gyşynda Türkmenistan ýurtdaky gaz ýetmezçiliginden peýdalanyp, ulalaşykda keshitlenen tebii gazyň bahasyny 9 esse gymmatlatdy diýdi. Munyň netijesinde öň 1000 kubometr tebii gaz üçin 40 Amerikan dollary möçberinde töleg alynan bolsa, onuň möçberi 360 Amerikan dollaryna çykaryldy. Arakiň aýtmagyna görä, Iranyň gaz resmileri gapma garşylyklary kadalaşdyrmak üçin bilelikdäki komissiýany düzmegi teklip etse-de, beýleki tarap muňa gyzyklanma bildirmändir. Geçen aýyň başynda Hamid Reza Araki Iranyň ýarym resmi Fars täzelikler agentligine beren maglumatynda öz ýurdunyň türkmen gazyna zerurlygynyň ýokdugyny, sebäbi munyň ýurdun içerki zerurlyklaryna täsir ýetirmeýändigini aýtdy. Türkmenistanyň gaz importy kommersiýa maksatlaryna ýa-da içerki zerurlyklara gawat gelmeýär diýip Araki belläpdi. Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky gaz dawasynyň fonunda iki ýurdun arasyndaky gaz alyş çalyşygy, ýagny swap baradaky ulalaşyk dowam edýär. Biz Demirgazy gündogurdan akdyrylýan türkmen gazyny ýurdun Demirgazy günwataryndan Ermenistana we Azerbaýjana iýberýäris diýip Araki aýtdy. Emma ol gaz alyş çalyşygynyň möçberi barada anyk maglumat bermedi. Gaz swapy, ýagny gaz alyş çalyşygy ulalaşygyna görä bir ýurt belli bir möçberdäki gazyny ikinji ýurda akdyrandan soňra soňky döwlet öz gorlaryndan birinji döwletiň adyndan beýleki bir tarapy öz gazyny berýär. Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky gaz sowdasy 1997-nji ýylda baglaşylan şertnama esasynda amala aşyrylýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Türkmenistanyny edin etdilikli tutsuk etmeler, adam gıynamalary dowam edýär. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. 2016-njy ýylda kabul edilen konstitusiýa Türkmenistany dünýäwi demokratik döwlet diýip jar edýänem bolsa, ýurdun hökümeti awtoritar,
Prezident Berdimuhammedow hem de onun yakın tügürükler tarapından kontrollukda saklanýar dip Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentiniň 2016-njy ýylyň jemleri boýunça ýyllyk adam hukuklary hasabatynyň Türkmenistan bölüminiň başyny aýdylýar. Şeýle-de hasabatda Berdimuhammedowyň 2006-njy ýyldan bäri prezident bolup 2016-njy ýylyň fevralynda geçirilen prezident saýlawlaryndan soňam ornuny galanlygyny Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Demokratik institutlar we adam hukuklary idarasynyň bu saýlawlardaky syýasy alternatiwanyň arasyndaky seçkiniň çäkli bolanlygy baradaky netije gelenligini ýatladýar. Türkmenistan awgustda parlamentdäki boşan orunlary doldurmak üçin saýlaw geçirdi. Emma bu saýlaw halkara synçylarynyň gözegçiligine geçmedi. Sentýabrda bolsa parlament täze konstitusiýany kabul etdi. Onda prezidentiň möhleti 5 ýyl bolanlygyndan 7 ýyla çenli uzaldyldy. Prezidentiň aňyrky ýaş çägi aýryldy. Prezidentlik möhletiniň uzal bar bolan çäklendirmesi dikeldilmedi diýilip hasabatda belenýär. Şeýle-de hasabatda grajdan häkimetleriniň howpsuzlyk güýçleriniň üstünden netijeli gözegçiligi ýoly goýunlygy bellenilýär. Eden etdilikli tutsuk etmeler, mecburi tutup saklamalar, adam gıynamalary, grajdan adatlyklarynyň äsgerilmezligi, şol sanyna din, söz, metbuat, ýygnanyşyk, hereket adatlyklarynyň çäklendirilmegi, adam hukuklarynyň berja edilmeginiň öňündäki mühim problemalar bolmagyna gally, raýatlar öz hökümetlerini hakyky syýasy alternatiwler esasyna azat we adalatly saýlawlar arkaly saýlap bilmediler diýip Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň ýyllyk adam hukuklary hasabatynyň Türkmenistan bölümini aýdylýar. Şeýle-de ýurtda dowam edýän hukuk problemalar hökmünde sud edilýänleriň özlerini kanun esasyna gorap bilmeginiň sudyň adalatly geçirilmegi üçin bolmaly kanunçylyk prosesleriniň inkar edilmegi, hususy durmuşda öý içeriğiniň işine, poçta aragatnaşyklaryna eden etdilikli gatnaşmagyň dowam etmegi agdalýar. İnternet el yeterliliginiň we belli saýtlara we habar serişdelerine girmegiň çäklendirilendigi düýplü problem bolmagyna gally. Şeýle-de bu urda aýallara garşy diskriminasiýa we zorluk ulanyldy. Adam gaçakçylygy bar. Şol sanyna hökümet ýyllyk pagty mahalyna mejbur zähmet ulandy. İşçileriň adat erkin birleşigini çäklendirdi. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylarynyň öý jaýlaryny ýykdy diýip hasabatda bellenýär. Howpsuzlyk gullyklarynyň resmiýleri we hökümet garaw görmezden hereket etdi. Hökümet resmiýleriniň adam hukuklaryny bozanlygy sebäpli jogapkärçiligi çekilenligi barada habar çykmady diýip Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň adam hukuklary baradaky hasabatyny aýdylýar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Aşgabatyň Parahat 7 etrapçasynda eýesiz itleriň häkimetler tarapyndan zäherlenip öldürilýändigi habar berilýär. Bu barada paýtagtdaky habarçymyz Sultan Açylwanyň taýýarlan maglumatyny dikkatiňize hödürleýäs. Soňky bir hepdeniň dowamında Parahat 7 kiçi etrapçasynyň çäginde eýesiz edip bören itleriň häkimetler tarapyndan zäherlenip öldürilýändigi barada habarlar ýaýrýar. Jaýlar ýumurlyp şäheriň türlü künjeklerinden bu ýere göçüp gelen ýaşaýjylar odaldan öz howullarynda saklaýan itlerini kiçi etrapçalarda berilen kwartiralaryna alyp gaýdýarlar. Emma berilen jaýlaryň özlerine hem darlyk edýärligi sebäpli itler eýesiz daşarda galmaly bolýarlar. Şeýle eýesiz itleri şäheriň ähli ýerlerinde hem häkimetler tarapyndan öldürilip ýok edilýändigi aýdylýardy. Indi bolsa öz etrapçamyzda hem olaryň kastyna çykylandygyny görse bolýar diýip Parahat 7 kiçi etrapçasynyň ýaşaýjy Bekturdaga aýdýar. Bekturdaganyň aýtmagyna görä itlere nähiledir bir zäherlenen iýmitiň berilýändigi ähtimal. Sebäbi olary köpçülikleýin tutup alyp gidilýändigi göze ilmeýär. Ýöne etrapçanyň çäginde eýesiz edip bören itleriň sanynyň azalýandigi görünýär. Eň bir göze ilýän zat bolsa,
Olaryň mahlaklarynyň onda-munda çaşyp ýatmagy diýip, Bekturdagy şeýle mahlaklaryň ýaşaýyş jaý müdürlikleri tarapyndan wagty bilen ýygnalyp aýrylmaýandygyna hem ünsü çekýär. Anha gezip gören itler birden bir näsadlyk tapyp jaýlaryň düýplerinde özlerine ýykyş ýerleri gözläp başlaýarlar. Hal etenki gidenden soňra bolsa, çemgelen ýerde süýnüp jan berýärler. Ula adamlaram çağalaram maslaň deňden geçip durandyr. Emma jaň edip habar berseň hem ýaşaýyş jaý müdürliginiň ýolbaşçylary maslaga aýyrmagy howlukmaýarlar. 3-4 gün geçirip bir tüň maslagyny aýyrsalar, etrapçanyň çäginde ýene-de başga bir tüň maslagy peýda bolýar. İtleriň soňky günlerde eýledine maslaga öwrülip durmagy bolsa sonra baryn döredýär diýip Bekturda aýdýar. Entek häkimlikleriň gadawyna duşmadyk itleriň hem etrapçanyň çäginde onda-munda ýatyp turup, çağalaryň oklayan galan gaçan imitleri bilen oňu edip ýörerler hem kän. Şeýle ýetsiz itler bolsa biri berilen urşup yaralanyp, birnäçe wagtlap yaraly halda girelgelere sümülip, indiki yaralanmaklarynyň goranýarlar hem göze iýler diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Olaryň häkimlikler tarapyndan zäherlenip, öldürilip ýok edilmegi gowmy, ýa olaryň horçylyk çekip, çemgelen ýerde ýatyp turup ýörerler gowmy. Muňa hem jogap tapmak gaty kyn mesele diýip, her näme bolanda da adamlar bilen deň hatarda itlerem, pişiklerem şu ýykylşyklaryň pidasy bolýandygyny elat köpçüliginiň esde bolýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şu günler Türkmenistanda mövsümleýin aga jekmek boýunça resmi çärelere taýýarlyk görülýär. Ozalkylarda bolşýaly şu ýyl hem Türkmenistanda 3 million çemeti agagyň ekiljektigi resmi maglumatlarda habar berilýär. Aga jekmek boýunça Aşgabatyň merkezinde şu gün görülýän çäreler barada Aşgabatdaky Sinçe Aman Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Häzir kuwatda 18 martda geçiriljek ähli halk ýogoruny taýlygyň çäklerini Aşgabat şäheriniň mikroýollaryny, baý mahallaryny oturtmak işi dowam edýär. Olar bilen aýtmalar Aşgabat şäheriniň içinde mikroýollarda oturdylýan baý mahallary agaçlar bular mundan 1 ýyl ozal, ýyl ýarym ozal mikroýollaryň içindäki jaýlara ýapşyrylyp kalynan bikanun ýylan edilen goşmasy otoglar ýykylan wagtyny juda köp tarly agaçlar çapylyp aýryldy. Ýa bolmasyn anyk mysal Nehiminiň adyny dakynýan şeýilgäh bardy. Mundan 1 ýyl çemesi ozal, şol şeýilgähinde içindäki hem de onuň daş töweregindäki baglar köpçülikleň çapylyp aýryldy. Şol siziň agdan ýerleriňizde agaçlar ekleýäşelimi? Şu ýerlerde agaçlary umumana ekmäge ýörüýte taýýarlyklar görünýär. Öň şol 1 ýyl, ýyl ýarym wagt bäri uğruna seredilmedik yerler düzlenilýär. O yerlerde umman bölek bir söýräm bolsa baý ekmek işin bundan 1 hepde olur başlandy. Gaýta agaçlar ekilýär hem näçe agaç oturdylýar? Oturdylýan agaçlar Türkmenistanyny bilmedi bolsa garaşdyrdygyň ilkinji ýyllaryndan başlap ýoňmolly sasna agaçlaryny ekmek. Olarlaryň türkmen tebigatyna uýgurlaşan çynarlary, tuğda ağaçlarını ya da olmasa güzümleri, o güzüm diýilenler meyvesiz yönü çalt boýalýan özüm saýa berýän ağaçlaryny bulardan ýüze urully soňky döwürde esasan ekilýän ağaçlaryň 80% iň azyndan 80% bir sasnalar hem de arasynda bir meyvesiz gara ağaçlarym ekilýär, olar ýöne juda az sanly. Agaç ekmek boýunça işleri kim amalaşdyrýar? Ağaç ekmek boýunça işleri bir öý problemleri, doğum problemlerinin işgärleri hem de traplaryň kommunal hojalygy bölüminiň işçileri tarapyndan amal edilýär. Ozalky ýyllarda da her ýyl tutuş ýurtynça millionlarça agaç ekilýär. Aşgabatyň özünde de müňlerçe agaç ekilýär. Şol ozal ekilen agaçlara näme boldy? Şolaryň ýagdaýy nähili? Bizde şol uly dawara bilen, uly siýas şoğun bilen agaç mahallar oturdylýar, ýöne oturdylanyň iýi ýanam
şolaryň uğruna seredlen ondan olar bir ýany uzundan gowramak bilen şäheriň çetinine oturdurlayan, şäheriň etegine oturdurlayan agaç nahallar bilen deň hatarda şäheriň içine oturdurlayan agaç nahallar wabatynda da şeýle bolýar. Netijede wagtyna suw berilmeýän agaçlar kemkemden gowramak bilen bolýar. Ondan her ýyl şol geçen ýyl ekilen agaçlary eýýäm gowran agaç nahallaryny goparyp ýerine täzesine oturdýarlar ýa bolmasa tomsuň ortasyna eýýäm ýa patlaryna oturdulan agaçlar gowrap şäheriň görküne bet gelşik görk berýär. Olary toms goparyp aýryp soň güýz ýa täzeden ekilýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepler Azatlyk radiosu. Men Şaýmerdan Ulum Rady Kabuldan. Awganystanyň Ilymlar Akademiýasynda türkmen dili bölümi işläp başlady. Türkmen dili departamentine ýaş türkmen kadrlarynyň biri ýolbaşçy bellendi. Ol öz ilmi işini gorady we ilmi derejä gazandy. Hormatly radio dinleyijiler, Awganystanyň Ilymlar Akademiýasynyň türkmen dili bölüminiň başlygy Nur Ýagdy Nur bilen söhbetdeşligi size hödürleýär. Bir ýyl bolýar, bärde ilmi işler ve ilmi barlyga geçirip barýan. Bu ýylyň dowamında men Ilimler Akademiýasynyň Şura ilmisinden kabul bolup geçen türkmen diliniň fonoloji hakynda işlemek makul bildiler. Şurada ilmi barlyga alyp geçdim. Bu ýylyň dowamında türkmen diliniň hakynda, türkmen diliniň türkü dillere, türkü dilleriň haýsy şahasyna degişli hakynda we hem de türkmen diliniň alifbasy hakynda biraz ilmi barlyga alyp geçdim. Häzirem umid etýän inşallah gelecekde hem türkmen diliniň ösmegi üçin, türkmen diliniň taryhy, ferhengi, edebiýaty ösmegi üçin ilmi barlyklar we öz etbiljek işlemi eden diýip umidde. Awganystanyň esasy kanununda türkmen dili 3-nji ýerli resmi dil hökmünde kabul edildi. Böyleki 3-nji ýerli resmi dilleriň elifbiýi kabul edilipdir. Türkmen diliniň elifbiýi henideçilik näme üçin kabul edilmendir? O bilişiňiz ýa-ni şol Awganystanyň 3-nji dilleri, hani Şygnany, Peşeyi, Beluçi, Wahi dilleriň alifbasy, Nuristani şol alifbalaryň dilleriň alifbasy Akademi Bilimler Akademiýasynyň kabul bolup geçdi. Ama gynansak da biziň ýani ki türkmen diliniň alifbasy böyle hanüdeçe kabul bolmady. Ama görýäs bir kança danışmanlarymyz, alimlerimiz we ýazgylarymyz bu ýerde işlän. Ama bularyň bir wahid nazar bolmadygy üçin, bularyň bir mawafaka etmedigi, awa jemleji fikir bolmadygy üçin şöyle bir gynal müşkilatlara we problemlere duçar gelemizler. Ama bärde inşallah bir kança ustadlarymız muň üstünde ýylyň ahirinde bu işlänler. İnşallah gelecekde alifamyzyň tezlikde bir ýakyn wagtda bärde Bilimler Akademiýasynda kabul boljagyny görülüpdir. Awganystanyň Magarip ministerliginde de okuw kitaplary çap edildi. Türkmen obalaryndaky mekteplerde türkmen dilinde çağalara bilim berilýärmi öz ene dilinde? Bilişimiz ýaly bir kança mantykalar bar, türkmenler ýaşaýarda. Bir kança kitaplar baran, şol türkmeniň birinjisinden başlap da 9-njy sınıfçylyk türkmen dilinde ýazylan kitaplar bar, okulýar. Amma gynansak da bilmeýän ýa şo Maarif wazaratyň işlerimi ýa başga gynçylyklary bular tajak eşdiýän. Bir kança mekteplere, o mekteplere ki türkmenler ýaşaýar, barman. Yani orada yetişmeden. Gepler Azatlyk radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris.
Ukraina Moskowanyň ýurdun günnägerine we Krym ýarymadasyna orsiýetçi separatistleri goldamagyny togtatmak maksady bilen Hagadagy halkara kaziýetini ýurtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň ýokary kaziýeti şuň 6 martda Ukraina tarapdan ýanwar aýynyň ortalaryna getirilen şikayet hakda diňlenşige başlar. Halkara adalet kaziýeti döwletler arasyndaky dawalara seredýär. Bu işin ençemeýle çekmek mümkin. Kaziýetiň hökümi gutarnykly we hökmany bolsa da onuň ýerine ýetirilmegini gadanara mümkinçilik ýok. Kiev orsiýeti günnäger Ukrainadaky we Krymdaky topollary goldamak bilen Birleşen Milletler Guramasynyň terrorizm hem diskriminasiýa garşy konwensiýalaryny bozanlykda aýplaýar. 2014-nji ýylda Moskwa Ukrainanyň Krym ýarymadasyny bir kanun özüne birikdirdi. Ol günnäger Ukrainadaky separatistlerdi gollaýar. Ukrain güýçleri bilen separatistleriň arasynda turan uruşda 2014-nji ýylyň martyndan bäri 9750-den ýadak adam öldü. Kiev we Gürmatar döwletleri bu barada berk subutnamalaryň bardygyny aýsalar da Kreml özüniň günnäger Ukraina esger ýa harby enjamlar iýerendigini reddetýär. Birleşen Ştatlar bilen Gürmatar döwletleri bu Ukrainanyň içki işlerine garşmak diýip Moskowanyň garşysyna ykdysady sanksiýalar girdiler. Orsiýetiň daşary işler ministerligi kaziýetde goranyş üçin mümkin bolan ähli kanuny sirişlerden peýdalanjakdygyny aýtdy. Orsiýetiň ýokary derejeli bir resmisi döwlet tarapyndan dolandyrylýan ta sabargullygyna orsiýetiň wekiliýetiniň 35 adamdan ibarat boljakdygyny bildirdi. Wekiliýetiň düzümine orsiýetiň daşary işler ministerliginiň şertnama we kanun bölüminiň baş direktori Roman Koletkin, şeýle hem bu ministerligiň täze kynçylyklar we hawplar bölüminiň direktori Ilya Rogochow ýaly adamlarda bolar. Ta sabargullygynyň bildirmegine görä Ukrainanyň wekiliýetine daşary işler ministeriniň ornunmasary Olena Zekal ýol başçylyk eder. Ukrainanyň şikaýetnamasyna onuň orsiýetiň barha artýan basyşyna we gorkudumlaryna sebäp edilýändigi aýdylýar. Şikaýetnamada aýdylmagyna görä orsiýet 2014-nji ýyldan bäri Ukrainanyň içki işlerine harby taýdan garşmagy artdyrypdyr. Ol şeýle hem terrorçylykly işleri maliýeleşdirmek bilen millionlarça Ukrain raýatynyň adam hukuklaryny şol sanyna ýaşama hukugyny bozýar. Ýene-de şikaýetnamada ilatly ýerleriň bombalanmagyna we 2014-nji ýylyň iýulynda Malaýziýanyň MH17 uçagynyň atylyp gaçyrylmagyna we 298 adamyň helaklenmegine sargylandyp Moskwa tarapdan goldalýan separatistleriň terrorçylykly işleri edendigi aýdylýar. Ukraina şeýle Moskowany Krym ýarymadasyny 2014-nji ýylda özüne birikdirilýäri, ol ýerde ýaşaýan tatarlara we etnik Ukrainlara yaramaz çemeleşmekde aýplaýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.